İnsan bir insanyň göwnüni tapyp bilse, özünem bagtly saýar. Bir insana şatlyk berip bilse, özünem şat saýar. İnsan haçanla özüniň dälle ilki bilen daşynaklylaryň, başgalaryň aladasyny etse, şol insanyň hormaty belentdir, beýikdir. İl içinde awraýam uludur. Şeýle awraýa hormata eýe bolan, halkyň söýgüsini gazanan, biziň ýüreklerimizde aýdymlary bilen, şirin mahmal owazy bilen ýyl goýan halifamyz Jan Yegenim Nur Muhammed Meredowdyr. Men şulaýdymy öz yegenim Nurjanyň ýagty ýadgarlygyny bagş edýän. Sınvad elemini gaýgy bağlady, şirin ovazlaryň zaryn ağlady. Yüreklerden hiç kaçan öçmez adı.